Ikilenjisi-de hiç bir erkek we hiç bir eje kaka şu güne çenli namys edenak, gyzlaryny döşüne çenä döşi görünýär. Allah saklasyn, bagyşlaň, agzamaklygy kürsüde belki nälaýykdyr, emma hakykat şu ajam bolsa. Göwsüniň yky gyrasy görnüp dur. Kak gapdalynda-da kellesi tahýaly hajar edip gelen kakasy dur. Ýaşmakly türkmen malakly ejesi dur. Allah saklasyn-ow! Haýsy biriňiz namazdan bolsaňyz, ýarym ýalaňaç öňüňden çyksa göz gyzdyraňyzak. Toba ediň, estagfirullah diýiň. Şon ýalak ýarym ýalaňaç bolup, özünden mähreminden başgalara özüni gözükdirip, şehwetiniň oýanmasyna sebäp bolýan aýallaň, gyzlaň ejesi, kakasy okan namazyň ürküzen gurbagaňa degenak diýilýän adam bolarsyňyz. Bar şo günümizde. Şu oturanlarymyzyň içinde-de bar. Özümizde-de bar. Başarmaly, başarjak bolmaly, ýigrenipler geçsinler. Kyýamatda dowzaha düşmek däl, Allahym, men saňa akyl berdim, erkeklik namyny berdim, hany meň üçin eden zadyň diýende näme diýjek? Allahyň senden närza diýse näme diýjek? Gaýrat edeýliň eziz jemaat, ajy, düşünýän, kyn, ýöne aýt, gaty göze düşüberseňem azar berýärler pylan, ýok, azar berýän ýok. Howpsuzlyk işgärlerem, içeri işler ministriniň işgärlerem oglanlar, olaram musulman oglanlar. Olaram düşünýärler. Siz öz ýeriňizde göz gözlenişmäjik erkek erkek ýerinde durup, gyz doganyňyzam, gyz jigiňizem, gyzyňyzam, ejeňizem dogry ýola, aýalyňyzam dogry ýola saljak bolmaklygy siz gaýrat etmeli. Ine şu hakykat. Heh, ikilenji erbet haram zat. Birlenjide arak, şuny aýyrmaly. Ikilenji ýarym ýalaňaç aýallar o garyndaşyň içinde bir topar nämährem bar, tanyş dost, biliş dost ýarym bar onuň içinde. Bir tans meýdançasyna orta geçip, eginleri eginlerine, elleri ellere, gözleri göze düşe-düşe Bir ýerde nämährem bolup, ýarym ýalaňaç bolup erkekler, aýallar bir ýerde tans etmesi. Ine şu şu günümiziň edilýän toýlaryň içinde haram aýny şul. Gynansagam şu şeýle. We şol dogry däl. Şol haram. Ine eşitdiňiz. Indi şuňa boýun bolmak, amal etmek bizi we aýdan we eşiden bilen bile. Allahym şoňa amal etmeklik nesip etsin. Onda häzirki günümizde arak edilmeýän bolsa, gyzlar aýryrak bir ýerde mümkinçiligi bardyr-a şony gurnamaklyk. Näme üçin bolmaz, bolmajak zat bormy? Erkekler aýryrak ýerde şuny bir başaryň. Şuny bir başaryň. Rast gidýän bolsaňyz, Rast, hawa, öýüňde türkmen toýy etjek däl, restoran toýy etjek bolsaňyz, ine şu iki zady bir aýyryň. Aragy aýyryň, Allanyň haram eden zadyny edip betdoga etdirmäň, dil normal akylly diňleseň, normal gulak bilen diňleseň, haýyr doga edýän, eline arak alyp edýänligi üçin betdogadyr şo, biläýiň şony. Gizlin getirip, käbirleri bolýar araksyzja gül ýaljak restoranda bir gowy edip edýär toýuny. Bir bagşysam bir bir Hudaýy ýatladýan bir bäş-on Magtymguly atamyň goşgusyndan hem aýdýar bir tansynam azrak edilýär, edilse-de bir aý aýal-erkek aýryrak edilip, şuny ýaly başarýanam bar ol, ýene-de içinden özleri gapdalyndan getirip gizlin içýänem gytdal. Olar öz jezasyny özleri çekerler. Sen günäkär bolmarsyň, sen etmediň ony, öz bil gizlin etdi ony. Indi bu diýdigim hä, Ymam aga restoranda toý etseň bolýa diýdow diýmäň, türkmeniň şunsy bar çal eşidip çatma ýykar. Men bolýa diýemak. Ýöne rast etjek bolsaňyz esas Allanyň ýigrenen zady haram aýyny iki sany göze görünip duran haram aýyny bar, şony bir aýyryň. Ondan bir tutarlygyňyz bor näme-de bolsa. Onuň günümizde restoranda sadakalar edilýär, zat edilýär, oň zyýany ýok.